أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh hormatly musulman doganlar. Allahyn tebarek we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat we ybadatlaryňyzy, etjek duaý dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer günü rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, inşallah geçen jumamyzda Allah Taalanyň ýigrenýän häsiýetlerinden, ýagny Allah ynsanyň Allanyň duşmany edýän häsiýetlerinden 7 sanyny sanapdyk. Olarda Kuran Kerimde Allah Taalanyň sanaýan görnüşinde Kuran ki her birini 7 sany Allanyň halamaýan duşmanyny Her birine Kuran Kerimiň aýatlary we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň hadys şerifleri bilen siziň dykgatyňyza ýetirdik. Enşaallah haýyrlanyp, Allanyň şol ýigrenýän sypatlaryndan gaçýansyňyz, amal edýänsiňiz diýip umyt edýäs. Enşaallah bu günki jumamyzda-da Allahyň tebarek we taalanyň Kuran Kerimde aýatlar bilen biz ynsanlara öwüp, Şunuň ýalak häsiýetde boluň, şunuň ýaly hereketde boluň, ine, şunuň ýalak gylyk-häsiýetde bolsaňyz, men sizi söýerin, şul gylyk-häsiýetler meniň dostum bolmaklygyňyza sebäp bolar diýip öwýän ýedi sanak dosty derejesine ýetirýän o sypatlar barada-da, inşallah, onam Kurany Kerimiň aýat we hadyslary bilen siziň dykgatyňyza ýetirmeklikçi. Inşallah, haýyrlanarsyňyz we amal edersiňiz diýip umyt edýäris. Allahun tebarek we taalanyň söýýän adamlaryndan ýedi gowy häsiýetden birinjisi Allahu Teala Kur'an Kerimiň 24-nji surasynyň 51-nji aýatynda şeýle habar berýär. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innemâ innemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'û ilallâhi ve rasûlihi liyahkume beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ve ulâike humul muflihûn. Sadakallâhul azîm. Allahym tebarek we teala aýdýar, musulmanlaryň arasynda bir dawa bolan wagtynda alymlaryň biri olara, Hudaýyň ýoluna, pygamberiň ýoluna geliň, Ol dawaňyzy Kuran we hadysa görä çözüň diýip aýdylan wagtynda, olar, Biz eşitdik Allanyň aýdanyny we pygamberiň aýdanyny we boýun bolduk. Semi'na we ata'na diýen adamlar Allahu Tagalanyň söýýän adamlarydyr. Ýagny, haýsy meselede bolsa bolsun, haýsy dawa bolsa bolsun, Allah Kuranda şo meseläni nähili çözmekligimizi dogry görýär. Şol meň haýryma bolsa-da, zyýanyma bolsa-da, şonuň ýaly çözjek. Pygamberimiz şu meseläni näme diýip çözýär diýip, Kurana we hadysa görä şu meseläni çözjek bolup, eger şondan birazjyk ýitgiň baram bolsa, seň şol dawa Kuran we hadysa görä çözmegiň seň zyýanyňa-da bolsa, bolubersin, kyýamat gününde Allahyň öňünde men aklanan bendelerden bolsam bolýar diýip, öz dawasyny şerigata görä çözýän adam we Allah bir zat diýýär, şu meseläni Allah Tagala şeýle boldy diýýär, Pygamberimiz şeýle boldy diýýär diýende, Semi'na we ata'na, eşitdim men şu Allah we pygamberiň aýdanyny we boýun bolýan diýip, ýitgisine ýenesine seretmän boýun bolýan adamlar ana şolar Allah Tagalanyň söýýän adamlary diýip. Şonuň üçin her bir mesele bolsa bolsun, zyýanyňa bolsun, haýryňa bolsun, eziz jemaat, hergiz Allanyň razylygyny gözlemeli, pygamberiň razylygyny gözlemeli. Olaryň närza bolan adamlaryndan, närza bolan zatlaryndan gaçjak bolmaly. Bir gün Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. Bir sahaba geldi diýýär. Geldi dänim Pygamberimizden sorady diýýär. Ol sahabanyň ady-da Mabi es Maibi Eslemi diýlen bir sahaba. Gelýär-de ýa Resulallah diýýär, men diýýär zyna etdim diýýär. Ýani özem aýaly bar bolup zyna edipdir. Ol asr-y saadatda bir höküm bar edi jemagat. Şerigat, asyl şerigatyň özünde aýaly ýok bolup, başy boş bolup zyna eden aýaly we erkek 70 dürre urýan ekenler, gamçy. Ýok, şol jynsy gatnaşyk yhtyýajyny, geregini gidirmeklige, şol awusyny pürkmeklige, şol özüni köşeşdirmeklige nikaly aýaly bar bolup ýa nikaly äri bar bolubam, ýatym-turum, jany ýatym-turum isläbem, islände bir ýatym-turum etmäne, şu jynsy gatnaşygyny gidermäne nikaly aýaly bar bolubam şoň daşynda zyna eden adamyny köpçülikde biriniň maşgalasynda degdiň seň aýalyň bar bolubam diýip, 70 gamçy däl-de, daşlap öldürer ekenler. Bu erkegiň-de, bu ýaňky adamyň-da Maibi Eslemi diýlen adamyňam, o sahabanyňam aýaly bar eken. Emma şonda-da bolsa nebsine uýup, kişiniň aýaly bilen zyna edýär. Oturýar, pikirlenýär, men diýýär, bu zyna diýýär, kyýamat gününe bu zynadan ýanyp diýýär, ebedi ýananymdan goý men şu dünýede diýýär, jezasyny çekeýin, kyýamatda Allahu Tagalaň öňünde bir günäm azalar ýaly diýip, Allanyň Resulynyň ýanyna barýar, Ýa Resulallah, men diýýär, zyna etdim diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Aý, goý diýýär, ýüzüni ilki ýüzi hiç sesini çykarmady, ýüzüne urdy diýýär. Bir hili boldy-da diýýär. Soň ikilenji, Ýa Resulallah, men zyna etdim diýip soraýar, Pygamber aleyhissalatu vesselam, Goý sen ýöne bir el uransyň, el namyny ellänsiň diýip diýýär. Onda ol adam goýmaýar, Maib diýlen sahaba goýmaýar, Ýa Resulallah, men zyna etdim diýýär. Goý, sen bir ýöne bir ötensiň, aýtylandyr. Ýok, ýa Resulallah, men zyna etdim diýip, üstünde durdy diýýärler. Onda görem dört sany şaýat gerek, ýöne şahsyýetiň özi ýöne men etdim diýip ikaz edip duran Pygamberimiz sahabalara diýipdir, baryň jezasyny beriň diýipdir. Munuň jezasy aýaly bar adam da elini aýagyny daňyp, daşlap, öldüripdirler. Soňra sahab Pygamber aleyhissalatu vesselam ýaňka jenaza okanda sahabalar soraýar, Ýa Resulallah, bu zyna eden adam, muňam jenazasynda durmak bolarmy diýipdirler. Onda Pygamberimiz aýtdy, Bu adam toba etdi. Bu adam Allaha bolan imany oýanyp, Allaha bolan imany güýçlenip, kyýamat gününde Allaň öňünde boljak, rezil boljak, utanjak gününi ýatlap toba etdi. Alla bolan söýgüsinden şeýtdi, ýalňyşyna düşündi. Onuň üçin bu adam Allah Tagalanyň söýýän adamsy. Şerigat ajy höküm etse-de, şerigatyň şu aýaly bar bolup zyna edeni üçin ölli daşlajaklygyny bilip otyr. Şonda-da bolsa, ölsem ölüp geçeýin, Allaň öňünde günäm ýuwulsa bolýar diýip, Allanyň ryzasy üçin şu aja döz gelip, Allah üçin Dogumly erkekçesine durup boýun aldy, bu adamyň günäsi geçilen adam diýip düşündirdi diýýär Pygamberimiz. Onuň üçin oň jenazynda-da durdy diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys şerifinde de aýdýar, "Laqad taba tawbatan law qusimat bayna ummatin lawasi'at." Ol bir toba etdi. Onuň eden tobasyny bütin ymmata paýlasaň diýýär, hemmesine ýetjekdi diýýär. Ol adamy hiç kim mejbur etmedi. Ol ahyretdäki azabyndan gorkup geldi diýip, sahabalara ýaňky sahaba barada düşündirdi diýýär. Ol diýýär, şeýle bir toba etdi diýýär, oň tobasy bütin ümmatyna ýetjekdi diýýär, paýlasaň diýýär-de. Ol adam hiç kim mejburam edenok, aýtmasa şo gizlin bolup galjagam bolyn, Hudaýyň öňündäki boljak gününden gorkup, Pygamberimiziň öňüne gelip eden işini boýun aldy diýýär. Ene eziz jemagat. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'iň 20-nji surasynyň 127-nji aýatynda-da şeýle bir aýat aýdýar. Näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Ve kezalike neczi men esrafa ve lem yu'min bi ayati rabbih vel azabul ahireti eşeddu ve abqa. Ahirete galan azap ýamandyr, agyrdyr hem-de bakydyr diýýär. Şu aýatyň esasynda-da ýaňky sahaba ahyrdyň azaby ajydyr, agyrdyr, özem bakydyr diýip dur Allahu Teala. Şoň üçin men ahyrada goýmaýyn şu azaby diýip. Gelip pygamberimize şu dünýäniň azyny çekmäne razy, ýöne ebediýen kyýamatda azap çekmäne razy däl men diýip, şu aýata bolan iman güýçli bolubam pygamberiň ýanyna gelen. Türkmen agaňam bir sözi bar, şerigat bilen kesilen barmagyň awusy ýok diýýär. Awusy ýok diýýär, o kesen wagtyň barmak kesilerde awusy bolmazmy? Awusy bar. Ýöne wagtlaýyn aw, däri-derman etseň soň ýerinde ýok diýäýmeseň soň awusy ýok oň. Emma kyýamat gününiň azaby uzak. Hudaý saklasyn, hiç bir adama görkezmesin. Ana eziz jemagat, ol ýedi sany duşmany geçen jumada sanamyzda Allanyň ýigrenýän adamlarynyň birinjisini kim diýipdik? Eger bir dawasy bar bolsa, şerigata gelse, Kurana we hadysa görä şol dawasyny çözen wagtynda özüne zyýany bar bolsa, şerigata gelenok, emma şerigat çözjek we Kuran we hadysa görä dawasy çözülende şonda haýyr bar bolsa, ylgap şerigata gelýär, zyýany bar bolsa şerigatdan gaçýan adam Allanyň duşmany diýdik. Indi Allanyň dosty kim eken? Öz zyýanyna bolsun, haýryna bolsun tapawudy ýok, Kuran we hadys bir zat diýse, semi'na we ata'na, eşitdim we şu eşidenime boýun boldum diýýän adam Allanyň söýen adamsy eken. Bu birinjisi. Ikilenji Allahyň tebarek we taalanyň söýýän adamsy nähili adam? Ony-da taryp edip Allahu Taala Kuran Kerimiň bäşilenji surasynyň segsen üçülenji aýatynda Biz ynsanlara, biz mu'min musulmanlara şeýle diýýär, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve izâ semi'û mâ unzile ile'r-rasûli terâ a'yunehum tefîdu mine'd-dem'i mimmâ arafû mine'l-hakki yekulûne Rabbenâ âmennâ fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Sadakallâhu'l-azîm. Allahu tebarek we teala Kur'an Kerimiň 5-nji surasynyň 83-nji aýatynda bize aýdýar. Hudaýyň söýýän adamlary Hudaýyň pygambere inderen Kuranynyň hökümini aýdylan wagtynda, ýagny Allahu Tagalanyň Kurany Kerimdäki Allanyň aýdan hökümleri aýdylan wagtynda, olar şol Kurany hak bilip, şoňa düşünip, gözlerinden boýur-boýur ýaş goýbererler we, Eý, bar Hudaýa! Biz Saňa iman getirdik. Sen bizi öz gowy görýän adamlaryňdan edip ýazawer diýip doga ederler diýýär. Allahu Tagalanyň ikilenji söýýän adamsy kim eken? Haçanda Kuran Kerimden bir aýatyň manasy aýdylanda we ýa şo Kuran Kerimiň aýatynyň manasyny has giňişleýin düşündirýän Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem hadysy aýdylanda we ýa Kuran okalanda hadys okalanda şeýle lafzan Hakykat aýdylanda diýdigi şo. Gözünden boýur-boýur ýaş döküp, Eý, Allanyň kelamy-ow şu, pygamberiň hadysy-ow şu, dogry aýdýar, dogry bolmak nesip edewersin diýip, gözünden boýur-boýur ýaş döküp, Eý, Allahym, şu Kuran we hadysa boýun bolmaklygy, şoňa amal etmekligi bize nesip edewer, ahyrdamda bizi imanly edewer, bizi ýalkawer, günälerimizi geçewer diýip, gözüne boýur-boýur ýaş döküp, Alladan nyýazda bolýanlar, Ana şolar Allanyň söýýän adamsydyr diýýär Allahu Teala. Şonuň üçin mu'min adam hemişe hakykat aýdylan wagtynda aglap gözlerinden ýaş dökjeklerdir diýýär. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Dem'atul asi tutfi'u azabar rabbi. Ýagny haýsy bir günäkär adam toba edip gözünde gözüniň ýaşyny dökse diýýär, Hudaýyň gahar gazabyny şonuň göz ýaşy söndürer diýipdir. Eger bir adam toba edip, Allanyň öňünde günäsine düşünip, Eý, Allahym, meniň günämi geçewür, men ýalňyşyp etdim we ýa bilip, bilgeşli nebsime uýup etdim we ýa bilmän etdim diýip, toba edip, gözünden ýaş aýlap, aglap, Allaň öňünde aglaýaň, bir bendäň öňünde däl, ýekeje özi oturyp Allaň öňünde aglap toba etse, şonuň eden gözýaşy onuň eden günälerini Ýuwar we Allanyň onuň günäden dolaýy oňa eden gahar-gazabyny ýuwar diýipdir. Allanyň gahar-gazabyny söndürer şol gözýaş diýipdir. Ýene bir hadysda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, Ibku fe illem tebku fetebaku. Ýagny, eý adamlar, aglaň! Eger aglap başarmasak, başarmasaňyz diýip, aglajak bolup jan ediň diýipdir Pygamberimiz. Eziz jemaat, aglamaklyk her kime nesip edenak. Alymlarymyz aýdýar, ýüregi gaty adam haramlyklardan ýaňa halal-haramy saýgarman, haramam bolsa, biri gelip, Eý, şu haramdyr şu edýän işiň-ow, beýtme diýse-de, bolup geçsin diýip, Ow, dowzah bar, ýene bar, şu günä işden dolup ýüregi gatan adam aglap bilýän däldir diýipdir. Täki toba edýänçä. We her kim aglaýyn diýse aglabiler-a. We bir-de şul bar, şermendelik edip aglaýan adam bilen samimi çyn ýüregi bilen çyn Allah ryzasy üçin, hakykat üçin, hakykata begenip, owa, batyl işe, haram işe gynanyp, ýüreginden Allah ryzasy üçin aglaýan adam bilen şermendelik edip aglaýan adamyny her bir amu alym duýup bilýär. Şony alymlar subut edipdirler. Ine bir adam aglaýar, şermendelik üçin aglaýan bolsa, bir adam aglanda gynanmaly dälmi şoňa? Gynanasyň gelýän däldir, göz öňüňe getiriň dogry. Şermendelik üçin aglaýan bolsa, gaýta beter şoňa sesini goýmazmyka diýip bir ýigrenji dörap adamlar sesiň bar kesden aýdýanlar. Halbuki aglan adama gynanmaly dälmi? Şermendeligi Allah şony her bir adama bildirýär. Emma çyn ýüreginden aglap gözünden ýaş dökýän adam Ol adam ol ýüzüni görmän aglaýan, çyn ýürekden Allah üçin aglaýanyny bilseňde, ýüregiň ezilip, gyýym-gyýym bolup gidýändir. Şonuň üçin aglamak her kime nesip edenak. Hä, Allah üçin aglabildiňmi, hökman dileg etmeli. Pygamber aleyhisselam ýene bir hadysyny ýatladaýyn. Hadys şerifinde pygamberimiz näme diýýär? Eger diýýär, toba edip diýýär, Allah ryzasy üçin göz ýaş edip toba eden adamyň we Allah ryzasy üçin göz ýaş edip Allahdan dileg eden adamyň biliň dilegi we tobasy boş gaýtarylmaz, göýä bir sygryň we ýa bir jandaryň süýdüni sagyp şol süýdi şoň göwsüne yzyna itip salyp bolanaga bir sygry sagsaň ýa goýuny ýa düýäni sagsaň ýa geçini sagsaň şo sagan süýdüňi şo göwsüniň yzyna salyp bolanak. Göýä, bir süýdi göwüs sagylany göwsüne yzyna salyp bolmaýşy ýaly, gözýaş edip aglap edilen dileg we toba-da yzyna gidýän däldir diýipdir. Allah hökman kabul edýändir diýipdir. Şonuň üçin gözýaş edip ýurduňyz üçin, halkyňyz üçin, watanyňyz üçin, il-gün, goňşy-golam, dost-ýar, dogan-garyndaşyňyz üçin hergiz hidaýat diläň eziz jemagat. Pygamberimiz ýene bir hadysynda aýdýar, Ýa ummete Muhammedin, lew ta'lemune ma a'lemu lebekeýtum kesiran we ledahiktum kalilen. Eý Muhammed aleýhissalamyň ymmaty, eý ümmeti Muhammedi, Pygamberimiz öz ymmatyna gygyrýar, eý ymmatym, eger siz meniň bilýänimi bilsediňiz, kän aglardyňyz, azajyk gülerdiňiz. Ýagny, eý, ümmatym, eger siz bilsediňiz, edýän haram işleriňiziň garşylygynda ol gabra baraňyzda nähili şiddetli sorag beriljek, ol gabyrda nähili sizi dar gysylyp, size azap berjegini eger siz bilsediňiz, eger siz bilsediňiz, kyýamat gününde nähili erbet bolup, hiç bir adam özüniň günäsinden, özüniň sogabyndan doly jennete däl, diňe Allanyň rahmeti bilen boljak ol jennet. Ol azap beriljek şiddetli günde, beýniň gaýnajak gününde, bir dabanlyk ýerde näçe adamyň durjak gününde, buýrup-buýrup aglap, gözden ganly ýaş akjak günde, nähili kyn günüň bardygyny mahşer meýdanynda sogaply bolman, günäli bolsaň, haram işiň netijesinde o taýynyň nähili kyndygyny bilsediňiz diýýär. Onda siz az gülerdiňiz we kän aglardyňyz diýýär pygamberimiz. Mundan näme maksat? Kyýamat günüňi ýada sal. Şu meseläni aýdaýyn eziz jemaat bir günümizde arada bir dost oglanym bilen oturyşdym welin bir bagyr meselesinde bir ýarawsyzlyk bolupdyr. Onuň bilmedim şu medisina ugurdan, saglyk goraýyş ugurdan bir ýer barýan ekende bir zadyň içine salýan eken adamyny. Uzi bolýamy bilemok diagnostika edýän adam şeýle uzyn ýatyrdylar diýýär Ymam aga diýýär men diýýär arkan diýýär. Onuň bir zadyň içine ýarty göwrämi saldylar diýýär janym çykyp gelýär diýýär. Hiç zat bolanok bir agym tutýar diýýär. Bir gorkýan diýýär şoň içinde diýýär çydaman gorkusyna çydaman ölenem bar diýýär. Onuň adamyň ýüregini bar barlap salýan ekenler şu aparadyň içine. Şu bagrynyň keselini biljek bolup salynýan diagnostika ekende. Gözegime gelen zat ýa, eý, şuňa çydamak, häzir on minutdan çykjagymy bilip otyryn. Daşymda adamlar maňa seredip oturyny bilip otyryn. Bu janym çykyp gelýär. Ebedi ol kyýa ebedi däl, kyýamat mahşer güni bolynça, Allahu Tagalanyň direl diýen güni gelýänçä ýatmaly gabyr gözegime geldi diýýär. Daralyp ölüp barýan, arasynda-da bir silkeleýär o zat diýýär, Eý, şu ýönekeýje hiç ýerinden çümmüklän agam, hiç ýeriňi agyrdan agam, ýöne dar ýerde silkeleýär diýýär şo zat meni diýýär. Gabyr gözegine geldi diýýär. Hudaý saklasyn, şondan soň takwalygam berkit diýýär. Ýa indiki ýaşlarymyz şoňa köpräk salmalymy, nämemi? Gabryň içi ýaly diýýär-ow. Onuň göz öňüme gelen zat diýip, gabryň içinde men-ä, Hä, bärde o taýda diýýär, onuň eliň bilen galyp, aýagyňy galdyrmaly diýýär-de, çydamaýan bolsaň. Onsoň aýagyňy hereket edeniň bilen çykarýarlar diýýär, bir zat bolaýmasyn diýip. O gabyrda sen aýagyňy galdyr, eliňi galdyr, seni diňleýän ýok. Etdiňmi azabyňy çekmeli. Şonuň üçin Hudaý saklasyn. Gabra barmazdan öň aglamaly. Eden günälerimi geçewür we günä işe meni geçirmäwür diýip Allahu Tagalaň öňünde. Gaýrat ediň eziz jemagat. Aglaýan adam Allanyň hakykatyny Kuranyny hadysyny diňlände halaly söýüp haramdan gaçyp aglaýan adam kim eken? Allahu tebareke we taalanyň dosty eken. Birlenji Allah ryzasy üçin her bir meselede zyýanyna bolsun, haýryna bolsun Allah ryzasy üçin Kuran we hadysa görä durmuşyndaky meseläni çözýän adam. Ikilenji-de Allanyň kelamy we pygamberiň hak hadysyny hakykat eşiden wagtynda boýur-boýur aglap, Eý Allahym meni saňa şaýat bolan, saňa iman getirenlerden edewür diýip aglaýan adam Allahu tebareke we taalanyň dosty eken eziz jemagat. Üçülenji Allahu Tagalanyň dosty söýýän adamsy Kurany Kerimiň bäşilenji surasynyň 54-nji aýatynda Allahu Tagala aýdýar, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Yujahidune fi sebilillahi we la yahafuna lawmete laimin zalika fadlullahi yu'tihi men yesha'u wallahu wasi'un alim. Hudaýyň söýýän adamlary şerigatyň ýolunda, halallygyň ýolunda, haramyň garşysyna göreşmekligiň ýolunda zähmet çekýän adam, iliň aýbyna bakmaýan adam, Hudaýyň ýolunda zähmet çekmek, aýyp edijiniň aýbyna bakmazsyzlyk Hudaýyň beren derejesidir, bir uly baýragydyr, muny Hudaý özüniň söýen adamsyna berer diýipdir. Ana Allah Taala bäşilenji suranyň bir 54-nji aýatynda-da bize hergiz halallygyň ýolunda ylym okap, halaly tanap, haramy tanap, özi ol halala ýapyşyp, haramdan gaçyp amal edip, soňra-da özünden özgelere el-ma'ruf, el-amiruna bil-ma'ruf we-nahuna anil munkar. Ma'ruf işler söýülýän gowy işler Allanyň halal gören işlerine adamlary dawat edip, Allanyň ýigrenen işindenem adamlary gaýtarýan adam. Şeýlelik bilen halallygyň ýolunda jihad edýän, zähmet çekýän adam. Olam Allanyň söýýän adamsydyr diýipdir. Şonuň üçin gaýrat etmeli, halallygyň ýolunda gezjek bolmaly. Dördülenji Allahu tebaraka we taalanyň söýýän adamsy Kuran Kerimiň 58-nji surasynyň 22-nji aýatynda Allahu Taala şeýle diýýär: A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La tecidu kawmen yu'minune billahi vel yevmil ahiri yuwaddune men haddallahi ve rasulehu ve lev kanu abaahum ev ebnaahum ev ihwanahum ev aşiretehum ulaike ketebe fi kulubihimul imana ve eyyedehum bi ruhin minh. Hudaýa ahyr Hudaýa Allahu tebaraka we taalaga ahyret gününe ynanýan adamlar, Hudaýyň ýigrenen, pygamberiň ýigrenen adamlaryny öz atalary, ogullary, doganlary bolsalar-da söýmezler diýipdir. Ýagny Allahu Taalanyň haram eden zadyny barýaň, kakajan, ejejan, we ýa doganym, eý jigim, eý pylany, pylany, şu iş haram iş. Sen şu işden gaç. Sen şu edýän işiňden özüňe-de zyýan getirýäň, topluma, jemgyýete-de zyýan getirýäň. Allah ýigrenip dur şul işi, pygamber ýigrenip dur şu işi diýip aýdýaň, olam bilip dur. Özem Allaha ynanýan diýýär. Ýeri gelse toý etse nika-da gyýdyryp dur. Çagasy bolsa azanam aýtdyryp dur. Ölse ölse jenaza-da okadyp dur, belli günem edip dur. Allany ýatlaýan adam ýaly göýä. Emma haram iş edilende haramlykdan gaçmaýar, bilip durup gaçmaýar. Allanyň söýýän adamlary, göýä sahabalar ýaly. Sahabalar öz ejesi-kakasam bolsa, dogan-jigisem bolsa, öz gyzy, ogly, çagasam bolsa, haramlygy haram bilmedimi, özüni men Allaň duşmany diýip yglan etdigi-de, söýmez diýipdir. Ýakyn doganam bolsa, iň eziz adamsam bolsa, Allanyň ýigrenýän adamsyny Allah ryzasy üçin ýigrenen, ýagny Allah üçin dost bolan we Allah üçin duşman bolan adam. Bu diýilse, ejeň kakaň arak içýän bolsa, dogan jigiň arak içýän bolsa, çagalaň şo haram ýolda gezýän bolsa gyrlyşmaly diýdigi däl. Göreşmeli. Edýän işini Allah ryzasy üçin ýigrenmeli. Ýöne näme-de bolsa gatnaşygyny kesmeli däl-de, döwre göräräk bolup bir haýsy pikirde gatnaşygy saklamaly. Şuny bir gün toba eder, bir gün Allah Tagala şoňa bir jeza berer, bu-da kösener, öküner-de toba eden wagtynda men şoňa namaz okatmana, namaz öwretmäne, dogry ýola çagyrmana ýakyn bolaýyn diýen niýet bilen. Bir pursaty tapsam halallygy, haramlygy öwredeýin niýet bilen aragatnaşygyny saklamaly. Ýok, hiç düzelmejek adam bolsa, näçe ýakynyňam bolsa, ol adamyny ýigrenmek we ol adamdan gaça durmak Allahu Tagalanyň söýýän adamsy eken. Sahabalary öwüp pygamberimize Allahu Taala Kur'an-ı Kerim'iň 48-nji surasynyň, ýagny Fetih surasynyň 29-njy aýatynda näme diýipdir? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Muhammedur Rasulullah wellezine ma'ahu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum. Ol sahabalar Hudaýy tana Ol sahabalar Hudaýy tanamaýan adamlary görende, gaty gaharlanardylar, beter gazaplanardylar. Emma musulmanlary görenlerinde gaty ýumşak, beter şeýle mylaýym, rehimdardylar diýýär. Şonuň üçin Ilki bir dawat etmeli, dawatyňa gelmedimi, haramlygyny dowam edip ýörmi? Geroin satma, tirýek satma, neşe satma, haramlyk etme diýip aýdýaň, öwran-öwran aýdýaň, aýdýaň, bu maňlaýy gara tutulyp türmä-de oturyp gelýär, ýene çyksa, ýene şo görnüşini, ýigren şol adamyny. Barma toýuna-da barma, sadakasyna-da barma, zyýatyna-da barma, hiç zadyna barma. Ol seň ogluň, gyzyň ertesi gün narkoman bolsa sen ýene şoňa sögjegä. Sen musulman musulmanyň dogany dälmi, baryp başga musulmanyň ogly gyzy şoň gapysyndan baryp geroin tirýek satylan ar namysyny taşlan bolsa, ar namysyny basgalan bolsa, nämä gatnaşýaň, binamysmy sen, deýýusmy sen? Seň namysyňy basgylady. Seň bolanda-da başga bir musulman doganyň namysyny basgylady. Şony çekýän adam gidip öz gyzynyň, öz aýalynyň, öz ejesiniň kösä zadyny satyp, olary kösä bergiden bergä edip, haramlyk edýän, bilip durup şu haramlygy satyp otyr. Nämä gatnaşýaň sen, deýýusmy? Gatnaşma. Haram adam ol, tirýek geroin satýar. Arak satýar, çilim satýar. Hökümet tarapdan gadagan edilip otyr çilim satma, nas satma, terýek satma, geroin satma. Ýokary gulluk edilip otyr, şonda-da edýär. Ýigren ana şon ýaly adamyň, doganyňam bolsa, jigiňem bolsa, ejeňem bolsa, kakaňam bolsa, gyzyňam bolsa, ogluňam bolsa. Hany şeýtdäniň gör bir, birki aý, alty aý. Hiç kim gapysyndan gelmese, taşlar halallyga geler şolar. Özümiz bir käbirlerimiz suwmeýli gurbaga. Ýöne Allah Taala her birimizi hidaýat etsin. Şonuň üçin gaýrat etmeli eziz jemagat. Allah üçin ýigrenmeli, Allah üçin dost bolmaly. Dördülenji şul Bäşlenji Allahyn tebareke we taalanyň söýýän adamsy Kuran Kerimiň üçülenji surasy Äli Imran suranyň 134-lenji aýatynda şeýle diýýär. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ellezine yunfikune fis-sarra'i wed-darra. Hudaýyň söýýän adamlary özleriniň gowy zatlaryndan, ýagny mallaryndan, baýlyklaryndan baý bolsalar-da, garyp bolsalar-da, Hudaý ýolunda berýärler diýipdir. Ýagny baý bolsun, garyp bolsun, bir zatjagaz bar. Ol baý ýüz manat berip bilýän bolsa, sen garybam bolsaň, bir manat berseňem, Allah garyp bolsagam, baý bolsagam, her halda Elhamdülillahi külli hal we külli hin. Her halda we her wagtda şükür edýän, hamdy sena aýdýan Allaha diýip, Allah üçin sarp edýän adamyny Allah tebarek we taala söýüpdir. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde şeýle diýipdir. Men enfaka nefakatan fi sebilillahi kutibet lehu seb'ami'ete zi'fen. Haýsy bir adam Hudaýyň ýolunda bir manat pul sadaka berse, şoňa 700 esse köpeldip, köpelip geler şol zady diýipdir. Ýene bir hadysynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Men enfaka dirhemen ali ala talibil ilmi fekeennema enfaka misle Uhudin min zehebin ahmerin fi sebilillah. Haýsy bir adam okap ýatan talyp ylma bir manat sadaka berse, Allah Teala görýär Uhud dagy dagyny gyzyl edip, gyzyl gyzyl bolsa, şony gyzyl edip Allah ýolunda beren ýaly sogap berjekdir diýipdir. Hatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem haýsy bir adam bir jübüt zady Hudaýyň ýolunda sadaka berse, jübüt goýun bolsun ýa goýun bolsun, pul bolsun, çörek bolsun tapawudy ýok. Jennetiň gapylarynyň sakçylary diýipdir jennete baran wagtynda, Eý pylany! Gel menden giräý jennete, o biri, Eý pylan gel menden giräý, gel menden giräý-de menden giräý diýip, jennetiň gapylary özünden salmaklyga dalaş ederler diýipdir. Şonuň üçin baý wagtymyzam, garyp wagtymyzam Allah ýolunda sarp edýän adamyny Allah Tagala söýüpdir eziz jemagat. Altynjy Allahyň tebareke we taalanyň söýýän adamsy Allah Taala Kuran Kerimiň ýaňky suranyň, üçülenji suranyň şol 31 34-nji aýatyň ýaňky okan aýatymyzyň yzynda näme diýýär? Wal kaziminel gaýza. Hudaýyň söýýän adamlary gaharyny ýuwudýan adamlardyr. Ol bir jumamyzda bir wagyz edemizde aýdypdyk. Hakyky merdi-merdana adam, edermen adam, batyr adam kim? Gahar gelen wagtynda gaharyny ýuwdup bilýän adam. Günlerde onuň pygamberimiziň ýanyna biri gelipdir-de, Ýa Resulallah diýipdir. Men diýipdir, şu yslam dinine girenim bäri bir şeýle bir iş isleýän, maňa bir şeýle bir iş buýur diýipdir. Şol işiň netijesinde men jennete gireýin diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem oňa Inneke la tagdab diýipdir. Onda sen gaharlanma diýipdir. Wiý diýipdir, Ýa Resulallah, bu zat iş aňsatjak, men gaharlanman diýipdir. Ýene birini buýraý onda diýipdir. Bu zat aňsat, kyn gelmez, ýene birini aýdyp goýber diýse, La tagdab diýipdir. Gaharlanma diýipdir. Ýa Resulallah, muny aýtdyň ýaňy, men ony başararyn. Ýene birdigini aýdaý diýse, La tagdab diýipdir, ýene-de gaharlanma diýipdir. O maňlaýgara gaharlanmasyzlyk aňsat zatdyr öýdýär. Aňsat zat däl, gaharyňy ýuwudyp bilmeklik her bir kime başardýan zat däl. Gaharyny ýuwudybilmän, yzyndan aglap ýörenem gyt däl. Pygamberimiz näme diýipdir? Gaharyňyzy ýuwduň, gaharlanmaň, jennete bararsyňyz diýipdir. Imanly adam, namazly adam gaharyny ýuwdup başardymy? Çün jennede bardyrmaýan, kä adamyny görýäň-de gaharyna biri bilen sögüşipdir, aýaly bilen aýrylyşypdyr, ýene bir zat bolupdyr, ýene bir zat bolupdyr, gahary gelipmişin, araga çykmyşyn. Aý gaharym geldi çydabilmedim, çilim çekipmiş. Aý gahary gelipdir çydabilmändir, tirýek geroin çekipmiş. 80% şon ýaly jogap berýär sorag berýän welin. Şonuň üçin gaharyny ýuwdup, başyna gelen kynçylygy Allahdan bilip, Allaha sabyr edibilýän adam onuň ýaly zada baş urubilmeýär. Şonuň üçin gaharyňy ýuwut diýipdir Pygamberimiz jennete düşjek bolsaň. Günümizde bolýan bir zat, şuňa ünsüňizi çekesim gelýär, ol-da näme? Käbir ýaşlarymyz bar, Aý ymam aga gaharym geldi, aýalyma üç talagynam beripdirin, näme etmeli diýip gelýär. O bolupdyr, bagtyň ýatypdyr diýýäň-dä, näme üç talak bereňsoň zat galýarmy o taýda? Talak oýunda oýunjak zat däl-ä. Gaharyň netijesinde talak berdim diýýär. Şerigatda bir zat bar diýsem, nikada, talakda, ýaragda oýun ýok. Oýun edip diýeňde talak düşýärmi? Onnoň, Aý, pylan etme, pylan şerigatyň hökümini aýdýaň, başga bir üç aý müddetki üç gezek aýbaşy görenden soň başga birine durmuşa çykarmaly, onnoň olam talagyny berse ýene üç aý garaşmaly, onnoň sen alybilýäň diýseň, şerigat näme meniň namysymy basgalaman başga işi ýokmy diýip düşünýär. Şerigat seň namysyňy basgalajak bolup başga birine durmuşa çykaryp onnoň almaly diýenak. Şerigat şuny aýtjak bolýar Allahu Teala, Talak diýilýän zady men rugsat bersemem biliň ýigrenýän zadymdyr diýýär rugsat beren zatlaryň içinde. Näme üçin ýaňky instruksiýany ýaňky birine çykaryp ondan almaly diýilen ýoly goýýar Allahu Teala? Çünki saňa düşündirjek bolýar. Talak diýilýän zady ber, haçan boldy indi şul aýal maňa gerek däl men doýdum şul aýaldan. Şul aýal häzir başga biriniň aşagyna girse-de başga ýere gitse-de başga biri heleý edinse-de gerek däl indi maňa ebedi ýaly gutardy diýip Konkreni boldy maňa gerek däl şul aýaly özüňden geçeňden soň ber diýýär talaňy. Ýok şony pikirlemän zat berdiňmi talaňy onda çek şony diýýär. Biriniň aşagyna laýyk görmeýän bolsaň talaňy näme üçin berdiň diýdigi şol. Ol seň namysyňy masgalajak bolana. Doly geçdim men şundan. Indi şu başga biriniň heleýi bolsada meň gabanjaňlamam ýok şunuň bilen hiç ilişgim ýok. Şul adam maňa gerek däl diýeňden soň ber talaňy diýdigi şol düşünseň. Şonuň üçin gahar-gazap şuny ýaly talaga we ýa dogan-dogany duşman etmäne, ýa-da ejeň-kakaň lagnatyny almana, ýa-da bir musulman doganyň lagnatyny almana eltýän zat, gul hakyny iýdirýän zat. Şonuň üçin gahar-gazapdan gaýrat edip daşda durmaly eziz jemagat. Allahu Tealanyň ýene-de söýýän adamsy kim eken altynjy söýýän adamsy? Gaharyny ýuwdup bilýän adam Allanyň söýýän adamsy eken eziz jemagat. Ýedilenji Allahu tebareke we taalanyň söýýän adamsy şol Äl-Imran surasynyň şol 134-nji aýatynyň dowamynda Allahu Teala aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Adamlardaky hakyny bagyşlan, adamlardaky hakyny bagyşlaýan adamlar meniň söýýän adamlarym diýýär. Indi şu aýat eziz jemagat 134-nji aýatyň içinde haýsy adamlary sanadyk? Üç topar adam sanadyk. Ellezine yunfikune fis-sarra'i wed-darra'i wel-kaziminel gaýza wel-afina anin-nas wallahu yuhibbul muhsinin. Birlenjisi kyn gününde-de, gowy gününde-de Allah üçin sarp edýän adam, ikilenjisi gaharyny ýuwdup bilýän adam, üçülenjisi-de ýaňky okan aýatymyz wal-afina anin-nas. Bir-biriniň günäsini geçip bilýän adam, bir-birinden haky bar bolsa, men şunda hakym galmasyn diýip hakyny geçip bilýän adam, Wallahu yuhibbul muhsinin, şu ýok soňky Wallahu yuhibbul muhsinin diýen aýaty öňündäki sanalan üç sypaty söýýän diýdigi şu Allah Taala. Kyn günde-de, gowy günde-de Allah üçin sarp edýän we bir-biriniň günäsini geçip bilýän adam we näme, gaharyny ýuwdup bilýän adam, şonuň ýaly adamlary men söýýändirin diýýär Allah Taala. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem-de hadys şerifinde aýdýar, Bismillahirrahmanirrahim, Min anzara mu'siran aw wada'a anhu azallallahu anhu fi zilli ýewme la zille illa zilluhu. Näme diýýär? Haýsy bir adam bir algyly adamsyna möhlet berse, Allahu Tagala şol adamy kyýamatda öz gudrat kölegesiniň aşagynda saklap ýaşadar diýipdir. Bir algyly adamyň bar, saňa bergisi bar, görgüliňem saňa ýagdaýy ýok, bermäne saý-sebäp boldy, garyplygy bar, saňa beribilenami, şol adama möhlet berýäň. E, gynanma. Alada edip ýörme. Men saňa garaşaryn diýip möhlet berdiň, ol adam seni görse utanyp ýör-ä, seni görende utanmaýar. E, maňa bir ýyl möhlet berdi ýa alty aý möhlet berdi, sag bolsun aýdyp, alkyş aýdyp gezýär. Allah Tagala näme diýipdir? Şeýdip musulman dogany bilen arkalaşýan adamy diýipdir. Meniň kyýamatda gudrat kölegämiň astyndadyr. Ýagny azap görmez diýdigi şo. Ýene-de Pygamber aleyhissalatu vesselam hadys şerifinde aýdýar, Men anzara mu'siran felehu bi kulli ýewmin misluhu sadakatun qabla an yahilla ad-daýnu fe iza ahalla ad-daýnun fejzarahu felehu bi kulli ýewmin sadakatun. Bir puly ýok adam bar diýipdir. Başga bir adamda bolsa şonuň gerek zady bar. Ol adam onuň gerek zadyny nesýe berse, şol nesýe beren adama Allahu Tagalanyň berjek sogaby şudur, sen ol adama meselem alty aý möhlet bilen beren bolsaň, tä alty aý dolýança diýip şu näçe manat beren bolsaň nesýesine, günde şol beren zadyň Hudaý ýoluna sadaka beren ýaly sogap gazanýaň diýip. Meselem, alty aý dolansoň, ol pahyr gelýädänim, berip bilenak. Alan zadyňy ondan soň ýene näçe möhlet berýäň? Her günde şol biri-birine kömek etmegiňde diýýär, şular ýaly sogaplar Allah saňa ihsan etjekdir diýýär. Beribilmedi ýene-de alty aý möhlet berýän. Aý musulman doganym bolýala. Ýene alty aý möhlet berýän. Gaýta sen bergiňi berer ýaly men ýene biraz saňa bir işlemäne pul bereýin, kömek edeýin. Sen işle-de bergileňi ber diýip. Ýani möhlet berýän, kömek edýän. Şol kömek edip, şol özüni üzýän wagtyna çenli kömek edip arkalaşan günüň, meselem aýdaly, 1000 dollar beripsiň ýa-da bir aýdaly 2000 manat beripsiň gülmüňiň puluny, hä? Şol beren zadyň günde şony garyp-gasara sadaka edip duran ýaly, şo arkalaşyp şoňa göwünde hoşluk berýäniň üçin günde sadaka eden ýaly sogap saňa ýazylyp dur. Şonuň üçin sogap işi edibilsek, bize Allah Taala sogabyny esirgäne agyz jemagat gat-gatyna berip dur. Şonuň üçin musulman adam bir-birine eli açyk bolmaly, bir wagt öýkeleşen bolsaňyzam kine saklap ýörmeli däl-de, bir-biriňe hergiz ýagşy dilegde, ýagşy kömeklerde bolmaly. Çünki yslamda bir zat bar eziz jemagat, La hikte fil islami we la nakba. Kine saklamak, ar almak duýgusy yslam adamlarynda, musulman adamda ýokdur diýipdir. Yslamda ýok onuň ýaly bir zat diýipdir. Şonuň üçin Ýokuş gören zadyňam derrew bagyşlamany başarmaly. Musulman adamyň gaty görýän, öýkeleýän, gaharlanýan aparady bar, ýöne ony ar-namysa, watanyny goramaklyga, haram adamlaryň garşysyna göreşmeklige ulanmaly. Musulman adamyň öýkeleýän, gahar-gazap edýän, öýke-kine saklaýan aparadyň datçikini alyp öçürip goýaýmaly eziz jemagat. Öýkelemeli däl musulman adam gahar-gazaply aryna ar saklap kine saklap ýörmeli däl. Şol aparadyny işletmeli däl, işletmeli ýerinde işletmeli. Pygamber aleyhissalatu vesselam ýene bir hadys şerifinde aýdýar, El mu'minu leýse bihakudun. Mu'min adam öýkeçil bolýan däldir, musulman adam kine saklaýan däldir diýipdir. Çünki Hudaý Tagalanyň söýýän adamsy näme? Vel-afina anin-nas. Bir-birine öýke saklaman, bir-biriniň günäsini geçirip başarýan adam. Türkmen agada bir gowy söz bar, Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir, ýamanlyga ýagşylyk är kişiniň işidir. Ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermek her kimem başarýar, sag bol, saňa ýagşyny aýdyp, erbediň, gowyň, kafyryň, musulmanyň başarýar. Emma ýamanlyk eden adama baryp, günäsini geçmeg-ä ne gowy, günäsini geçeniň daşynda ýene baryp oňa ýamanlyk etse-de ýagşylyk etmeklik, Hakyky är kişiniň, Allany we pygamberi tanaýan adamyň, gabyrdaky azabyny alada edýän adamyň, kyýamat gününde Allanyň ryzasyny tapjak bolýan, pygamberiň şefatyna nail bolmaklyga dalaş edýän adamyň işi näme? Ýamanlyga ýagşylyk edibilýän adam bolmaly. Pygamber aleýhissalatu wessalam şu hadysam aýdypdyr, onam aýdaly inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Eý ymmatym! Her wagt adamlar maňa ýagşylyk etse, men-de şoňa ýagşylyk ederin. Adamlar maňa zulum etse, men-de şoňa zulum ederin. Söýeni söýerin, urany uraryn diýýän kişilerden bolmaň. Ýöne, maňa ýagşylyk etse ýagşylyk ederin, ýamanlyk etse ýamanlyk ederin, sögse sögerin, urarsa ursa diýýän adamlardan bolmaň diýýär Pygamberimiz. Belki siz özüňizi bejeriň. Her kim size ýagşylyk etse, ýagşylyk ediň, ýamanlyk edene-de bagyşlamaklygy özüňize dost tutunyň diýipdir. Özüňize tapdyryň diýipdir, ýamanlyga ýagşylyk etmekligi hem diýipdir. Ana şony etseňiz inşaallah, o-da kim eken? Allanyň söýýän adamlary eken. Ine eziz jemagat, iki jumga, geçen jumamyzda Allanyň söýmeýän ýedi sany sypatyny sanadyk. Bu jumamyzda-da Allahu Tagalanyň söýýän ýedi sany sypatyny sanadyk. Inşa Allah, şol ýigrenilýän ýedi zatlardan gaçarsyňyz we şol söýülýän ýedi sany zatlara ýapyşarsyňyz diýip umyt edýäs. Çünki sanan ýedi sany erbetligimizem, sanan ýedi sany gowulygymyzyň her birini, on dördüsinem Kurany Kerimiň aýatlary bilen, Pygamber aleýhissalamyň sahyh hadyslary bilen size aýtdyk. Ol hadyslary, ol aýatlary eşitdiňiz siz. Indi size galdy. Semi'na we ata'na. Eşitdik we boýun bolduk diýip şu mesjidiň gapysyndan jumadan soň çykaňyzsoň, şu eşiden zadyňyzy özüňizden özgelere öwretmeklik we şoňa amal etmeklik siziň paýyňyz eziz jemagat. Size we bize, ähli ümmeti Muhammediýe, Semi'na we ata'na, eşitdik we boýun bolduk Allanyň we pygamberiň aýdan zatlaryna diýip, Allanyň rahmetine duçar bolup razylygyna gowşan we pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail bolan bendelerinden aýlandyrsyn. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmain bi rahmetik Allah. Bilal cümlemiz Muhammed Çirkeje ait. Subhanallah.